Geliyorlar, bu ayağına tarlak otururken akıllıca. Şuna yarayım da var. Git o hale bak. Böyle kendine yok. Öýde köp wagt geçirmegmiň gowy tarapdary kän. Esasana çağalarymyz bilen gatnaşygymyzy has hem berkidip bileriz. Çağalar öz enatalary bilen wagt geçirenine olar özlerini juda bagtly duýýarlar. Sebäbi olar süýleýänligini, goralýanlygyny we özleriniň bu maşgalada möhüm merleriniň bardygyny görýärler. Enatalar çağalary bilen bile wagt geçirenlerine olary diňläp, olaryň gözlerine seredip bar ünslerini bermeliler. Şeýlelikde bu pursatlar olar üçin ýatdan çykmajak bagtly gullar ýörler. Howa şertleriniň üýtgemegine garamazdan çağalaryňyzyň bagtly bolmagy belli bir derejede enata bagly. Şoň üçin pursaty netijeli ullanmaga çalyşalyň. Çağalarymyz üçin edip biljek zatlarymyzyň arasynda iň gowsy her gün belli bir wagt olar bilen bile geçirmekdir. Çağı bilen ateýnaň didarlaşan wagty, duşan wagty bir wagtly döwür diýip gadapdyň. Çağı bilen ateýna gepleşende olar üçin wagt çağı üçin hem wagt, atasy enesi üçin hem wagty. Onuň üçin günne diýen ýaly çağa adynyň bir 20 köp bolsa da bolýar, ol özüňe de bagly, da wagtyňa da bagly. 20 aýyrsaňyz çağı bilen gürüňdeş bolsaňyz, oň bilen bir on gıdıklanyan zatlary, on durmuşy barada, günne şunun dowamyna başdan geçiren ýagdaýlary barada, özüniň dostlary barada, islegleri barada, niýetleri barada gürüň etseňiz, çağa gatyp peýdaly bolýar da. Duşu şoňda täsir edip biljek päsgelçilikleri aradan aýyrym. Duşmaga bilelije wagtyňyzy geçirmäge bir şeýle mümkinçilikler dörýär. Mysal üçin howaň ötken ýagdaýlaryna ol çağlar bilen bolmaga, çağlary wagt aýyrmaga mümkinçilik köpelýär-de. Şo pursatlary ulansaňyz gowy bolar. Ine şo çağı bilen gürleşen wagtyň daşynan hiç şeýle täsir bolmasa gowy. Şoň üçin telewizor bolýarmy, internet bolýarmy, başga da ses berýän bir päsgelçilik döredäjek serişdiler bar bolsa, olary öçürseňiz gowy bolar. Bäbejikler bilen wagt geçirmek üçin psihologlar şu teklipleri berýärler. Bäbejik bilen duşan wagtyňyz, bäbejige üns beren wagtyňyz, ondan sol bäbeň psik gaýratynyklary, ruh gaýratynyklary hasap almaly. Gaçyn çağa şu döwürde daşky dünýäni kabul etmege öwrenýär. Onuň üçin onu ýylgyrsaň, hüwde aýtsaň, seslenseň, ya da olmasa oyunca başlar, oyuncaklar, ses edýän oyuncaklar var, şolary çağa eşitdirseň, ses etdirseň, çağalar üçin ol gaty peýdaly bolýar. Ol ilmi dillaýdan sensor etalonlary emele gelýär çağda. Ýaş aýratylyklarına göre çağalaryň ruhy ösüşi tapawutlanýar. Şoňa göre çağalar bilen wagt geçirmek üçin şu teklipler maslahat berilýär.
Çağlar bilen gatnaşanda hökman turatda olaryň ýaş hayratynlyklaryny göz öňünde tutmaly. Bular üçin bäbek barada aýdanmada ýa-ni bellanlarmada ýa yetkinjek çağlar bilen ýa-da kiçi mektep ýaşy çağlar bilen eýam gatnaşykda başga wezipeler emele gelýärdi. Bular üçin mektebe çeli ýaş çağlar bilen kubik oynamak, kiçi mektep ýaşy çağlar bilen bile kitap okumak, uý işlerini etmek, yetkinjekler bilen gatnaşygyňda oňgalyklaryň temalar boýunça gürüňdeşlik bolmak, söhbet etmek, olaryň durmuşy bilen gyzyklanmak, dost gatnaşyklary bilen gyzyklanmak, hemde gyýyz yetkinjekler bilen nahar biçirmek bilelesip, şu zatlar gaty peýdaly bolýar. Yetkinjekler bilen wagt geçireniňizde ünsli boluň. Olar bilen wagt geçireniňizde başgaça çemeleşmeli. Yetkinjeklik döwri çağlar üçin has bir tapawutly döwürde. Çağlar öz başlygy öwrenýär, öz başlyk pikir etmek öwrenýär. Şoň üçin olar bilen dostluklaryň häsiýetden başgaçarak bolmaly. Baa üçin olar bilen etadan gürümdeşlik geçen, olar gyzyklandyrýan temalar boýunça, täzin dünýäde bolýan wakalar boýunça, dürli gepleşikler boýunça ýa-da saz toporlary barada görüň etseň olar gyzyklanýar. Ondan başga da yetkinjek çağlar bilen gowurýan naharlar bardyr. Şo gowurýan naharlaryny bileze bisersip soň tehnologiýasyny, usuliýetini öwrense olar gyzykly bolýar, odan peýdaly bolýar. Hem gyzykly hem peýdaly bolýar. Çağanyň durmuşynda da, ene atanyň durmuşynda da ýatdan çykmajak süýji ulleri elbetde bileze geçiren bagtly pursatlarydyr. Şonuň üçin gelin çağlarymyza has köp wagt we üns sarp edelim.